Ýaňky missiýasyny hem ýerine ýetirip bilmin ýurduň daşynda öýüne bir türklere eýe çykyp ýörüpmi esasan hem neme Dänew taraply ildeşlerimiz men şulardan gaty şikaýatçy mende. Şular esasan hem demek baran ýerinde bir kili eýe çykardy ýaňky naklýajy diýme şoň ýaly adamlaryny eýe çykyp şolary baý edip ýörüpdiler-de soň köpüsini aýdýanam der Men şu edetan işiň birinjiden ýalňyş eden gazançyň bize galan ýok diýip düşündirjek bolaman gaty gyn düşündireşleriň köpüsine. Meselem meni goýradylar da öýüne. Haladenlik diýdi ýenem bir zat şunuň ýaly zatlar da. Soň aýdýan da şu işiňi etme diýen. Meselem ýa TikTokda arkasyna haladenlik alyp çykardylar da sizler. Şu işi etme diýen.